Salam vatandaşlar. Şuun 6. may 4. gün saat 11:30 İstanbul wagty bilen Flight Radar programmasynyň üstü bilen size bir zat görkezmekçi. Türkmenabat Frankfurt T5467 nomeri bilen Boeing 777 uçorunyň amala aşyrýanyny görse bolýar. Edil häzir muny görmek üçin şu noktada basan ýagdaýymyzda görüşüňiz ýaly. Kara deňiziň üstünden, Türkiýanyň üstünden edil häzir bir uçorumuz Türkmen Howa ýollarynyň uçor geçip barýar. Şeýdip üstüne basan ýagdaýymyzda has giňişlerini hem görkezýär, Türkmenistanyň Frankfurta amala aşyrypdyr. Görüşüňiz ýaly, eger islese hiç elek mesele ýok. Boeing 777 tiyildigi, haýsy beýiklikden uçup barýanlygy hemme zadyny görse bolýar. Diýmek, niýetlerini uçar goýmak bolsa bolardy. Diýmek, biziň ýurdumyzyň bahanasy biziň üçin beýmany pandemiýe bahana. Belki dünýä nemelerinem görmek isleýän bolsak, onu şular ýalakýa-da görüp bilýäs. Görüşüňiz ýaly edil häzir mysal üçin başgalarynyň görkezýän Doha, Oslo, Milandan Abu Dhabi'ye gidip barýan, Harkivdan Tbilisi'ye barýan uçorlar görüşüňiz ýaly hada dünýäde edil häzirki wagtda amala aşyryp duran uçorlar. Köp sag bolun.